Duzah şunça bir ýaramaz ýer duzah, şunça bir hatarnak ýer. Aýtýa hadysda gelýär riwaýatda kafirlere aýdylsa diýýär, dakyk boluň garaň. Kafirlere aýdylsa ki sizler duzaha ýanmaly beste jahanyň çägesiçe mikdar diýse, kafirlere aýdylsa. Kafirler ki boýunlaryna zawlana taşlanan, aýaklaryna zawlana taşlanan, elleri ölçek zynjyrlara daňylan, ana şödüp bu kafirleri jähenneme tarap äkidip otyrlar. Indi şu kafirlere aýdylsa ki, sizlere azap bolmaly duzagyň içinde be menzile ýet besti dünýäniň ýüzündäki çägäniň andazaçy diýse, şunça andaza diýse, kafirler hoş bolar diýer. Kafirler hoş bolar, begenerler. Derhal ki dünýäniň ýüzünde çäge milliard-ha, trilliard-ha bardyr dämi? Hiç kim ony hesap edip bilmeýär. Lakin kafirler şonda-da begenýär, hoş bolýar. Näme üçin? Bahatyr ki bir zat ki sanalyp goýlan bolsa ol mahdud ol. Ol mutanahi ol, ol yza ýetişýär, ahyra gelýär ol. Ahyr bolmasa bir gün halas bolar-da bular jähennemden çykarmy ýokmy? Ana kafirler şoňa begener diýýär-de. Düşündiň dämi indi gepe? Amma indi geldik. Musulmanlar ki jennete gidip otyr. Jennete baryp otyp bilen musulmanlara aýdylsa ki, o musulmanlar jennetiler, sizler jennetde ýaşamaly, dünýäniň ýüzünde kança mikdar ki çäge bar, ana şunça mikdar sizler jennetde ýaşamaly, soň çykmaly diýse bolsa, jennetiler aglap goýberer diýär. Jennetliler hapa bolar diýer. Näme üçin? Gerçi garaň dünýäniň ýüzündäki çäge bihi kän. Onuň andazasy ýok. Läki şonda-da bolsa bir gün tökenermi ýokmy? Bir gün tökener, ana indi jennetliler bir gün bolmasa bir gün jennetden çykarlarys diýip, ana şoňa hapa bolup aglaýarlar diýer. Indi düşündiňmi? Amma bu rakam bolmaýar. Amma bu rakam däl. Bir insan ki dünýadan biiman giden. Bir insan ki kafir halatynda giden, ol duzaha barýar, ebedi barýar, ebedi. Oňa çykmak ýok soň. We bir insan ki öz ameli Allanyň rahmeti bilen jennete giden, indi o insan jennetden hiç çykmak ýok, ýagny ebedi jennete gitdi, nimetleri ebedi, Rahatlygy ebedi, ömrüň ebedi, o ýerde hiç bir saňa kynçylyk ýok. Jennetde garrymýarsyň, jennetde meriz bolmaýarsyň, jennetde seniň ýaşyň ýokary gitmeýär, jennetiň nygmaty tökenmeýär. Ana bu rakam halat jennetde saňa berilýär. Jennet şu rakam jaý we duzah o rakam jaý, intihap öz elleriňizde. Kaýsyny intihap edersiňiz? Duzahmy jennetmi? Jenneti intihap edersiňiz. Düşündiňiz dämi gepe?